Towşan kany ýalyr bular, towşan kany. Yolluş terkerde. Şu yere çelli adap et geliptiniz. İň bolmanda bir käde çaýmydyr içinde. Bolýa onu soň bir gün. Ýöne biz düşünüşdik dämi yolluş terkerde. Bizde egrilik bolmaz. Biz ulularymyza hormat goýup kişilerimizen syýlaýandyr. Bolly arsyn, ýygnansyn. Giderin ne? Yap. Sağ ol yoldaş terkerde, sağ ol. Sağ olun. Näme bolarsın, mihmanslyk etdiňiz mi? Goýja seretdiler mi? Kapırlanay. Näme bolandyr öýdýän? Tutsokany diýer tirigi gaýdandyrlar da. Dededin haw. Elbette. Bu diýer tirlik gaty ýarandyr. Ey Allah can. Tahyr tebäpli saýla bu agdalygy işin tatsanyň başlanmaga oturupdy. Endek duruver bakaly. Şu şagalaň bir geçireli. Ondan bu çağa da gerek geler. Bessirinni. Bessir. Ey vay ben tek kurtarmadım ay. Ey Allah can. İşlen onun işlen. Bakusu. Sana diýen o, bakusu. Sana diýen. Hani iki günde kurtarır diýädiň. Oturdu ho, arçın. O nähili kurtarday? Seret ana kurtarmandyrak, seret. Kakam doğraydı, kurtarmandyr ana, kurtarmandyr. Sizin bu ýagdaýyny seretmeň. Oturdu hasaplanır. Şagalaňa çelli dört tarapyny arkaýyn galdyryp geçer. Näme dursun o, näme dursun? İşlen o, işlen. İşlen bol, batmyra işlen. Bolun durmaň. Näme aňyp dursunuz, bolun. On hisatyna var yok dämi? Kimin? Kim bolar öýdýän ho? Şoňda Tahyryň. Yok. 2 gün bäri bu ýerlere gelen ok. Gelmejegini anamyň mamy? Feret ýenemiň başyma bir bela getiräýmesin, bakusy. Anamyň mamy diýen? Anamyň mamy diýen saňa? Bar. Bu ne bu? Ýeri benäme? Ay şoňa bizim hayran. Arçın. Tek pikiriňçe bu näme bolup biler? Bakusydan soradyk, golyny degmäň diýdi. Bakusymy? Hawa? Ellemäň diýdimi? Hawa? Bolýa bolyn. Bir ýer galan gapysy diýämi? Hawa, gapasy. Ondan başlyk gelende nirden irmeli. O näme içine kuş bolup uçup girdinmi, he? Uy, ýogda dogry aýdýan arçyn, dogry. Dogry aýdýan şeýle dämi? Dogry aýdýan. Ey Allah can, bir näme ay? Dur kaka, dur. Dur, ey Allah. Al üstüne koy, al arçın al. Al şunu üstüne koy ahrin. Bakusu. Bir näme? Turbo? Nämen turwasy? Owa ödýän buň turbosy? Owa suwsa galmasyn nip ellemedik. Sen näme dälirecek bolýanmy? Bu turwaň bir ýerde näme işi bar? Sen näme hasap edip etmedingmi? Etdim bolyn, ýöne ýalňyş eden ekenimde. Yanlış ettim diýänmi? Hawa? Yanlış ettin şeýlemi? Indi näme etmeli? Galaş edip durmalymy, he? Ay biz nädeli? Şeýle durmaly orta. Bakusa içinden turwa geçse hey tarih galap olmandanamır. Çabuk derrew şu kapyny açın. Çat dolun. Kapyny açmak üçin turbany kesmeli. Turbanym kesäsek ähli owa suwsuz galarda. Başka çare yok. Bu yere mihmanlar gelir. Hatta başlığım gelýär. Bu gala owan awraýyny galdyrar. Men bu ýoldan ýyza dönmen. Gatdy doğru kaka, bu ýoldan ýyza dönmäli. Başga ýoldan gaýdaly. O bu ýolu itba. Aýtýan bir. İşlen o, işlen ýan. Näme durduňyz? Al bolum, bol. İşiniz bile bolun, işlen bolun.
İşlen. Men sana näme diýdim he? Durma. Sen näme teret durdun? Çalt bol işlen. Bolun. Akar serindi. Ece, nämçin meninle özüm ýugnamak? Näme? Näme ejin ýuşun halaň okmy? Elbetde hala ýan nelsiň. Kadın kovbatımırak şunu kadın. Kulagat arçın, iň soňky gedek aýdýan, torbany aýrýan. Ayır. Torbany aýrsyň, owa suwsuz galar. Ayır şu turban diyen. Mende ne günäti gitdi. Kömek edin de. Çekin bolun. Tutun diyen ho tutun. Dur. Hadi bolun. Bolun çantıra. Bolun Kömek kömek et, edin. kömek Bolun et. bol. Tutun onu tutun. Kömek edin, tutun şunu. Çekin berrak çekin. Tutsaňyz daň tutun. Bolun kömek edin bolun. Berkrek tutun, berkrek. Inni Tahyr emeşler beýlekilerem. Yönümin wezipen beýgilçek boldum. Diýişin hötdenden ökman geläýmeli. Way suw kesildi hammamda şeýip galaýarmy kak? Öň alnyp goýlan suw ýokmy? O näme alınıp goýulan balam? Bu ýer näme şähermi? Sen otur. Men bir daş töwerege seretip gaýdaýyn. Näme bolka? Çaltırak tak şunu çaltırak bol. Arçın. Ay vay ana Tahyr'ım hele. Emni işime Arçın. gaýtdy. Arçın. Bilen bok, näme üçin suw kesildik he? Näme? Şükran bacı suw kesileýdimi? Ey Hudaýjan, näme bolka? Bidiňe habarmadam ýok. Arçın ağa, baky daýda o ýerde näme diýerler? Hiç saat gören ok, işlemeden oklar. Oy Arçın, a bu näme? Hani mene görem ok. Gala ola gala. O bana düýtdüň dip kaldyrýan. İnşallah goloýdy biriň ady küçükler owas bolmaz. Owaň ady nämçin ütgetýäňiz? Sen ululaň işine goşulma. Goşulma. Sen ululaň işine goşulma ho. Arçın, sen näme men ogluma dil ýetirýän? Kaka doğru aýdýar. Her kim ýa-da onu dil ýetirsem. Bolýada. Men owaň ady gyzyklandyran ok. Sen näme üçin suw kesildi maňa şonu aýt. Vay Şükran bacı men evliyim. Men arçın palçı dele. Oy, baky daýy, suw turwasyny kesdiňizmi? Näme boldy? Nämçin hiç kim gürlän ok? Tahyr. Ececan. Arçın. Gel ver diyen men onu gel verik. Men ona kaçma diyen. Sen tutaydan mor. Dur diyen men ona dur kaçma. Tahyr. Berik gel. Men ona berik gel diyen. Arçın niýen? Sen tutaydan mor. Sen tutaydan mor ayaklan kopan bezzat diyenim. Men ona kaçma diyen. Dur Tahyr dur. Sen tutaydan ayaklanı döverim tek. Dur men ona kaçma diyen. Tahyr. Kaç oglum. Berik gelýän men haňa. Berik gelýän. Sen mara sen. Men haňa kaçma diýän. Dur. Dur Tahyr dur. Kaçma. Tutaýdan mor. Sen bir tutoýun tek. Sen bir. Tahyr kaç. Aýryl öňümden. Men haňa dur diýän nira barýan. Dur kaçma. Kaç Tahyr, kaç oglum. Men haňa kaçma diýän berik gel. Oglum öýdi günne goý. Tahyr. Dur. Kaçma diýän men haňa. Ay sen bir. Arçın niýen men Sen sana? goşulma. Sen goşulma Şükran. Aman tutardy. Vay kaka. Näme boldy? Ýykylyňmy? Yok, hey menem ryklarny. Gowy, aman sapdyň ýyklanyň dosty bolmamışyn, şeýlämi? Çekleňimden Kamil. Kakaň bilen işimiz bar. Maňa seret Arçın. Men çağamda näme izlediň? Näme üçin oglum kowalaýan? Dinle bacım. Küçüklüler diýip temmelen öňünden massara bolýar. Gala gurlýa diýip Ankara çen habar etdik. Öýlerde şagalan bolar. Soňra obaň ady. Arçın, men suw soraýan suwy. Suň nämen dorýan? Sen suň nämen dorýan, he? Gören okmy? O ýere gala salyrýan. O ýerden turup geçmez. Entek bayramçylyk gureýsin.
Ondan bir çären tapar. Şoňa seni suwsuz galmalymy? Ay, kynra bolurun ýöne näçikde şeýle bolmaly bol. Ýöne arçyn bütün halky suwsuz goýup bilmersiň ahyry. Dakalyş oturwany. Ol turban dakmak üçin galan öňün ýykman bolýar düşünýärmi? Eger güýçüň ýetýän bolsa bar ýyk. Ýok, ýetmeýänem bolsa garaşda otur. Ene taňa meýdan. Beni dinle. Baat. Men. Ýagny owaň namysy düşünýärmi? Men ol galan pallyrjak. Şeýlemi? Şeýle. Çyndanam şeylemey kakı. Şeýle de. Ýynyndakyla şeylemişin şükranyje. Goý şeýle bolsun arçyn. Menem şähere giderin. Hakym alyp bilmesem şükran bolmadygym. Pay, yaman gorktum da, tas canım çıkıptı. Bar. Sen istesen edil Avrupa adam demeler var ha. Nämedir aýşo? He, kadiyetine gidäy. Owaň adyny ütüçük Kamil. Şol wagt başlygam men nähili mühim şahsiýetdim görüp men beýlekiler düşünýärmi? Arçyn ağa, wezipäň beýgeltmek näme gerek? Kan berk gel balam, gel. Gel berik. Näme gerek diýäňmi? Gel berik her men taňa gowy düşündirýän berik gel. Berik gel ýan men taňa. Aýtdyň emir. Gel berik. Çekil öňden. Gel ýan men taňa berik gel. Kaçma diýän. Kaçma diýän taňa. Aýtdyň emir. Gecede hiç ölün. Şu çağa. Bu işi bodaýsa. Gowa bolmaz. Taýarlykly bolmak gerek. Taýarlykly bolmaly. Arçın. Ankara'dan habar var. Urodon çakılımız var ha, ana şol barıptır. Näme? Barıpdyr. Barıptır. Dur. Sen entek ýerindiň arçın. Barmasyna barıptır bolýan ýöne, gelip gelmejegi entek belli däl. O gelmese de biz taýarlyk görmeli bolar düşünýärmi? Hemme zada taýar bolmaly. Vah hey. Kakaň bolan bolsady, suw açdyrardy. Ýöne menem oň aýaly. Gerek bolsa nire barmaly bolsa barjak. Suw açylýan çağda bu ýerlere geljek däl. Eci, menem seň bilen gidäýin-na, Eci. Gitme. Bu yerler sana tavşyrýan oglum. Men ýok wagtym suwmyda ýermide eýelik et. Ýyligini suwsuz goýdy bolýan. Sen kakaň ýerdigerligini eýesiz goýmarsyň dämi? Annem, Eci, wezipe diýmek näme? Balam. Bizim obamyza çyndanam düşman gelipmi? Gelmese Arçyn ağa şeýdip bayramçylyk ederdimi näme? Dogry etmedi. Onuň siziň hiç wagtyňyz bolmadymy? Bilmedim da Hasan. Elbetde bir ýoly bardyr. Üns veriň. Hormatly güjükliler owasynyň ýaşaýjylary. Arçynymyz aýdýan edip bolsa, obamynyň düşmanynyň halas boluşy bilen baglanşykly bayramçylyk geçiriljek. Şoň üçin hem eli ýarag tutan äkli ýaşlar we özüni oňatdyýanlar biziň mert eskerlerimizi we namart düşmanlaryň roluny oynamak üçin derrew Arçynlygyň öňünde nowata dursun. Turwandak üçin galan öňüni ýykman bolýar. Eger güýjüň ýetýän bolsa, bar ýyk. Ýetmeýän bolsa, oturda garaş. Ana meýdan. O sebeple çürük raporu kabul edilmeyeceği gibi düz tabanlar, dalaksızlar, keller ve odunlar da muhakkak katılmalıdır. Dinle Arçın, karar elbette senki. Ýöne menden sorasaň, yalandan ýeňiş bayramyny gurnamak dogry iş däl. Şu suw mesele hem ýüze çykan wagty, şu guruluşy besedäýsin.
Aho, oğlum. Men ne bir işi ödüm çine diyen mi? O çine diyen. Valtınla ova şeyle at koyulmadık olsa şun yallattır etmek gerek olur mu diyor? He? Çal. Buyurun. Geçin hekma, geçin. Han ayrılın oğlun, ayrılın. Ençemi hatırlap, atava havalarıma sizin yolunuza qarab oturtturlar. Şunun için o ovamızın adı yoktu. Yöne inşallah inni bolur değil mi? Görür. İlk ovanı buraylanıp göreli, elbette münasey pırat tapar. Çekilin, ayrılın. Ne oldu başlık? Ey Allah can. Gelmeyin kolayma, gelmeyin. Yet yok bol, yet. Jet yok bol, yet diyen. Jet. Bir aydından Ankara'dan haber geldi. Ovan adı Gücüklüler ovası oldu. Ne mesele diyorsunuz? Ne mi? Ben kovaladım mı? İtlerini de iyi çıkma lekenizde. Bu meselesinde kim güzel kim güçlü. Yani inni bagara tegmil aratsalanmalı. Mene yama avraylı bir adam taptım. Kolaydı ovan täze adi avraylı Koçhisar ovası bolur. Avraylı Koçhisar. Avraylı Koçhisar? Oho varçın on yer bar ahri. Bar elbette. Elbette var. Bar. Benim şoň çüýdiýänler. Bir gedek koyan bolsalar, ýene bir gedek koýarlar. Kepil geçýän. Görürsün Arçın, görürsün. Vay! Kaka? Bir yerde ne işlep diyorsun o? Şükran hanımı seyrediyen kaka. Hiç kime iş sat diyen yok değil mi? Atarkın ol kaka. Soranlara kakam Tahirleri hiç sat diyen ok dedim. Berekella oğlum, berekella. Seninle artınlığa gitti bana karış. Şu an ecesi yok katı şu çağın bir kulağından çekeyim. İşimi pek vermedin. Koğuca korktu öydün tasarık ayağından pekip bilmez. Böyle. Ey senin emri var ha. Nire var ya ha? Ben sana arçınlığı değildim ben arçınlığı. Tahyr. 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 Yavaş. Lan kelle. Yine ne emorlu? Kaka Tahir'den açılık basıp aldılar. Ne mi diyen? Hı. Sen ne emilir diyen? Arçınlığı barvarlılar. Ey sen emir. Ey sen emir. Ey sen emir. Men haklama. Edrek bol ho. Sizin emir.
Bir yerde näme bolýar, ha? Näme bolýar? Men başyma baryň düşman bolaýdyňyz şeýlemi? Samtyk matkaralar diýtänim. Geç hani beýlek geç. Han bol senem geç şu ýere. Ýadyr men tidiň hemmeňiziň gözüňi de görköder. Men tidiň gözüňi de görköder. Birazçyk duruň tek. Tidiň mana. Duruň tek. Yeni senmay? He? Yeni senmi? Ýöne Arçyn aga hemmeler gelsin diýdiler. Owa, dogry Arçyn. Sen hemmeler däl. Çünki sen adamam däl. Yer näme bolýar, o berde näme bolýar, ha? Berde näme bolýar? Näme bolýar? Galan yıksaňa suwatçylar diýdiňiz ahyrin. Bizim şo sebäpli düşman bolarlydyk. Dogry aýdýar, dogry. Näme? Oğlumcan, yerinde näme bolurka? Men bulara näme diýdim kan? Başga çäre ýok Arçyn. Ayallardan ödügötün düşman nipýan. Hatta Tahyram ýaz, urulşa barp bilmedi ýaly. Galany garyplardan gorap bilmerniýän bolsaň, ol başga görüň Arçyn. Men olary ýola getirmeň çäresini bilýän. Hey! Tertiplice durun hani. Geride de geçin. Geç öyle, geç. Senem şu yere geç. Hani bol. Kaka. Geç senem şu tarafa. Kulla kanarsın oğlu düşman eteri bolu değdirmen men. Bolýa, senem. Düşman Düşmanlardan bir adam ýetenoň Arçyn. Arçyn, galaňyň taýyn molly. Gapdyl diýwarlaryna başlajak bolýar. Geljekmi? Indi deňollukmy? Ha, deňleşdik. Yerini näme bolar diýen? Arçyn, aha menim geldim men berde. Berde ho. Buradayım ya. Berde diýen. Aha, Refik ağa. Sen midiň aýdy ber. Näme aýdaýyn? Menim bir tarapy kömek etjek. Geç Refik ağa, geç. Sen ortada bir tarap bol. Birinci yarmına olurluk bol, ikinci yarmına da bizlik bolarsyň bolýarmy? Bolýa. Näme bizlik diýen Arçyn aga? Sen emin ahyrin iki tarafa da deň bolmalyalmy? Ey, sen emmir. Ýadyr men seni. Ey, sen emmir. Beýit Arçyn. Baryk çolgalany aňsat bolsa. Ýöne men ýeňiş galanyp maksadymy etäýsem, bar işim sen şowdan çykarmak bar düşündiňmi? Ejem hem beýlekiler üçin töweşmeli bolar Hasan. Sen gowy bilýän. İşleň bolun, işleň. Entek bir işim bitirem doga bolun. Bolun, çat bol. Bolun aty bırak. Bolýa Arçyn, bolýa. Çat trak bolun. Geçirin gumlary bu tarafa bolun. Bolýa. Ine bir yerim tepdeki bolmaly, tepdeki. Geçin şu tarafa. Kim şu galaçosu kellesini alacak, kellesini. İşleň bolun, işleň. Samtyk bir yerde bolur olursa entep ýönänçen içeride bir iş bilen meşgullansana. Bar. Ay bol pörsün vurdun. Bar işinde bol. Tahyr. Sen sebäpli gala gutorman galdy. Menini gelin mehmanlara. Hasan başyga ne edip muny taryh gala diýip ynandyrayyn. Arçyn. Näme? Kim? Tahyr elimi? Tahyr mi? Ay, Arçyn näme bolýar ho? Özüň el alsan han bol. Nämen Tahyr? Sen aklyndan alyşypdyň. Sen gidip bir adyat. Yok bolmaz. Anal ol şunu da garaşya. Ol çağa. Ýadyr nämeler edip börenip bir Allah bilýär. Ay, koysan ay. Hey sen emmir. Ýadyr men teni. Galan ýanyna üstümizi bir zat bilen örtüp barmaly. Örtüp barmasak gala ýakynlaşyp bilmez. Üstümü örtüp. Şey diýem uruşman guruluşy ýykar. Hemem owamyzyň suwuny açar. Näme etmeli? Özümizi tanatmajak bolmaly. Bir asta bolmaz. Men oň ýaly bir direkt adyat etmen. Gapylsana. Sen etmediň näme? Bize dört edýän, ha? Sen näme diýip oturýarsyň? Dogry aýdýar. Özüňiz bilin. Ýöne suw açmak üçin o galany eýlemegimiz gerek. Ýogsa hiç birimiz öýmede gaýdyp barıp bilmez. Bolýa balam. Sen näme diýsen şolam bolar. Şeýle däme aýallar. Hawa, etmänem bir görsünler. Bolýa. Bakyda çadyrda garaşdym.
Biz bolsa yarım sagatdan arka tarapda duşşalyň. Bolýarmy? Sen has gowy bilýän. Hadi gelin Mary. Yavaş, yavaş. Bir tayin. Men beýle diýmedim. O nämçin? Bular şu ýagdaýda hiç kim tanamaz. Tanamadylar welin onu da şüphelenip bilerler. Has laýygyrak bir zat tapmak gerek. O barada oýlanmam oturma. Men oglumyň eşiklerinem deňep gördüm. Bizinkilere bolmady. Men başga bir ýol tapdym. Bolýa, inni bolly. Hazır. Tayyar. Siz ýola düşün. Bizem baky daýyny alyp ýygyňyza düşer. Bolýarmy? Hadi Hasan çalt bol. Çekin. Çıkar beni bir yerden. Çek. İyi ki bu ışıktan. Işıklı diyeyim de kanım kovalayıptır. Bizimkiler koca ilerlap bilsin dedim de. büyük adamsın. Sen büyük adamsın daim oğlu. Sen o kadın hükmen başka adam minister bolurdun. Hava. Baba. Kaka. Oho Kamil. Ne böyle? Cın gördün mü? Kaka diyalo. Yetişiyor kaka. Kaka diyalo. Kaka yetiştelo. Kaka. Yeni ne molla Kamil? Kaka çınlar geliyor. Kalanı ulan üstünden kurayıp dursaydın. Öyle mi? Öyle. Ben canım atlanırma. Siz ne hemen bilen yok mu? Bir yer bizim önkü yerimiz ne ha? Önkü yerimiz ne deri? Ha? Siz ne hemen bilen yok mu? O doğruydu Arçın ağa. Benim gördüm. Kaka kapıları yapalı. İçeri girmediler. Ben katı korkuyorum kaka. Geçin şu yere. Hadi gel. Hadi. Su turbat şu tarapda. Siz içerik gireňizde biz olary güýmärs. Sen has gowy bilýän. Düşünüklimi? Düşnüklüyü. Yine sen mi bizzat? Yine sen ha? Derik gel. Gel derik. Hemmeler çadıra. Arçın ağa olurluk bolly. Yine sen ha? Derik gel. Entek kutoronok. Kovlukma kutoronok. Kako? Neme?
Bulan üstü koyun aşağı adam. Oyun edip düşman bollular. Son bolsa yelpedin cünuraydı. Arçın. Ankara'dan haber var. Başlığım, mihmanlarım bayramçılığa gelýämişler. Arçın ağaň näme gaharlananyny düşünmedim. Ýöne näçekde? Diýmek bir ötük gazmaly bolýar. Ötük kalmalı mı? Şu yerden mi? Buğun aşağına garip kolaymalı. Ýok, bu ýerden näl. Ýuwaşlyk bilen garşy tarafa geçer. Baky daýyň hasaplaryna görä edil turban ýanynyň çykýan ekeni. Derew başlasak erti barar inşallah. Aýtmak üçin ötük gadýaňyzmy? Gerek gel. İşimiz gutonadyň ýokardan gaýdyr. Köprem urjak bolýaňyzmy? Ýok. Ýerden ýörak gaýdyr. Ötükden hem üstüme örtüp gitmelmi? Şu pursatdan başlap gala bir tertip düzgün ýerdiler. Her kim gatyr ýeri tap bolmaly, düşündiňizmi? Bowa ilkinji edek ýokary wedipeli adamlar gelýär. Siz muň nämedigini düşünýäňizmi? Söyle. Haydi ver. Munun ova hiç kaçan ýokary wedipeli adamlar gelmeýändir diýen manini berýär. Dinleň hormatly illeşler. Ören ogy. Sorajakdaryňyz barmy? Haydi ver. Yok, ören ogy. Oğlum, sen diýerde galjakmy? Yok, namaz mokak gidecek. Üye varamda bir hil üstüme ağırdık aralaşya. Oho, oğlum. Näme? Sen näme men başyma dert getirecek bolýan? Başlyk gelýär diýen. Ol galady namaza kulun iştäýdi, moly diýip bir başgasy garar düşünýärmi? Haýşe diýen. Azyk Ferit Abdullaly. Onsuzam Tahyr bizzat syýasy geleceğim bilen oýnaýa düşünýärmi? Sen bir beýtme. Gaýrat et, sen bir beýtme. Haýşe diýen. Geç, yuvaş. Baky daýy. Şu ýerdigine anamyň barmy? Ho, şu yer. Şu ýermi? Gazyň. Hasan, ýer çykaly. Bolýa. Kançat bolun, batymyrak. Bolun. Hani, şu yerin tepdeki dedin. Ey sarıcı, zor ayaktan işleyen ayvallı. Dogry hasaplansyň da baky daýy. Bu da suw turbasy ýal bolmaz dälmi? He? Alad etme. O bir gezek bolýandyr. Bir gezekmi? Biziň öýümüz gurongda da akşam çyran ýakmak üçin hammamdaky kranda açmaly bolýardy. Yok. Bu gezek kemme dady dogry hasapladym. Bolýa onu. Wagt bolly. Ýörüň gidelim. O yere baran adamyza ilki bilen turban agdyny açar. Eger işimiz uğruna bolsa, galanam arkayn ýykar. Özüň gowulýan. İnşallah. Bolýa onu. Ýörüň gidelim. Bir käse çay içämeli keniňiz. Al çayını. Evet ağam, sağ ol. Ortalık tügürükde inler sinek yok. Men sen bilen bir pikirde kağı inler ses yok. Tahir'den ses yok.
Koyu bolsa nedenler diyecek bolin. Yok, düşmanlar yatmaz. Ertir meni mıhmandan önüne matkeri deydiler. Men beşimdenem dıyınlarlar. Kaka, Näme? inni koyun geçilgesinden ulağı geçirip bolmaz. Başlık berik niyeti geçirerse. Sen alat etme. Ben ähli da oylandım. Neyse. Bolyanna, ben gittim. Hanım oğlum nerede? Oo, tayda. Yanca namaz okuyacak bolyadı. Bilýän özüň nähilligini yerinden aýrylyp bilen ok. Sessiz yavaş bol. Yukarı. Ya bak. Oho bakusu. Doğru gazaplanıgan namum ami. Biz görýän welin galadan näle kıvladan çykaýdy goý diýen. Anamın bar. Yavaş. Çat bal çal. Namaz okuyanyň öňünde durmaly. Çal. Şşt, balany. Çat bal. Hani. Ol çal. Nämen kart burdun? Hadi. Bal çal. Yanlış. Ne molly? Biz başka yerden çıkaydık mı? Muollum. Bular hay sen emir. Betedin ni? Arçın ağa, näme gaharlanýaňyz? Biz düşünşipdik ahyryn. Hay sen emir. Düşünüşmän geçen. Dur kaçma. Kaçma gel berik. Berik gel gelme sana. Nire var yaňa? Berik gel. Vakit Wagt bolaydy diýen. Allah sen meň müdahalen bagışla. Berik gel men sana. Tutsam yöllüğün berik gel. Ey vay. Yıkıllarsın ılga. Kaka, bir meselemiz var. Hay senin meselem bilen oğurra bol. Yok gördün. Arçın. Kaka, bekme kaka, däme urýan kaka ýalbar ýalo. Saklan Arçın. Ha o näme meseleniz var? Kaka, biziň eşiklerimiz bar anne. Olan yok. Oho. Ertil söwüş meýdanyny olar biz tanar bolyn, biz olar näet tanaly. Ay sen emir. Häzir men var. Arçın dursana, ödüň el al. Ol işi men gurnar. Men hemmesine laýyk boljak eşik taparyn. Ertir başlyk gelýär. Galaň öňüne köýge owdak dedikleň baryn çöplü, maskara bolaýmaly. Düşünýäňmi? Ankaradakylar tedege öwrenşe nälerler? Ay kaka mamay. Käwaşyň ýaldatlar edäýär. O ýerde bi. Hiç tedekden bir ow bolmay. Hadi hocam. Sen yürüme oğlum. Bana kömek et. Siz näme söbelip durduňyz? Barın işden. Ey Allah can, bilim ağırtta. Görýän welin owaýyny mydamalyk suwsuz galaýja goýdýan. Bu ýertir biz hökman ýeňer. Yeterlik mukdarda tezek ýygnasak ýeňip bilmediler. Tezekmi? Naharlaryna tezek goşalymy? Ýok. Sapakda mollum diňlemediňmi? Tezek gowy ýelmeşse bomba ýaly bolar diýipdi. Sygyrlaram gaty ýelmeşmäkä için boşadýarlar diýsene. Ýogsa hemmesi ýarlardy. Bolýa. İdine öwrül. Berik öwrül. Bana öwrül.
Balyjyk. Bular hormatly başlangymyz üçin muňa degmeller. Çağı da. Öpüyün Arçın ağa. Sağ ol çekim, sağ ol. Han bolun geçin. Kamili gördüňiz mi? Ähli tebekler çöpledi. Adamlarım şeydi piğina. Hava. Häzir başlyk gelýär. Naharlar yeniden taýýar dämi? Pişirir Arçın, pişirir bolin ýöne suw ýokda. Ha, şeýle mi? Ana du. Ey Allah'a. Hemme zatdan bahana gözleýärler däbiler. Tavukka suw götüreň başlyk. Gerek däl. Suw götüreň. Gerek däl. Ey vay, ana başlyk gelipdir. Hani bolun Fransalyň, bolun. Bolun sizem tan edin. Bol. Hoş geldiňiz hormatly başlyk. Hoş geldiňiz. Bolýa. Hoş geldiňiz hormatly başlyk. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz başlyk. Gelin tansalyň. Men Arçyn. Bu näil bolýar Arçyn? Halkyň wekili gelýär. Näme üçin garşylamaga hiç kim gelenok? Bağışla görin. Biz eşeklik etdik. Biz o taýda garaşyp dur. Siz bolsa berdi. Sizem bir hili ýagdaýa goýaýdy öýdýän bağışlan. Ine başlyk. Alın. Ine ýaşlylar siz üçin gül ýygnapdyrlar. Alın. Han Arçyn, ýör. Gideli hani şu bayramçylyk meýdanyna. Elbette görün. Gelin geçin. Gelin. Ha, eber. Bey, hedirlikdigini. Çayam getir diýen mi? Sağ ol Arçyn ağa. Naharyň ýydynden çay içmek ziýanlymyşyn? He. Ay bolýar da, hani ayağa alın. Bar mihman size garaşýar. Eşikler bilen yaraglar geldimi? Eşikler bilen yaraglar geldimi diýen men size? Gelli. Sen garşyňda dur. Çekil öňümden. Oğlun han Arçın. Oğlun hani? Sen bir ýok bolsun Refik ağa. Onsuzam derdim başymdan ağdyk. Sen bir başyma ağırtma ýok bol. Bar gözüme görünme. O menki. Afiyet sen açık bolsun. Sağ ol. Alın. Hawa indi näme diýär? Siz olar güýmäň. Biz galyny alyp çykar. Sen özüň gowy bilýän. Başlık. Gitti. Men wezipem barardım gitti. Arçın, edýäniň näme ödüň al? Bodulmaly şükran mazy. Ähli zat açyk gürleşeliň. Inni Tahyr üçin bir zada etmeli. Bolýa, niýeti päk diýeliň. Ýöne beýle bolsa bolluk däl. Biz sen oğluň ýola getirip bilmedik. Bir zada etmesek bolanok. Bir karara geleliň inni. Näme üçin beýdiýän Arçyn Tahyr size näme etdi ýumruk ýaly çağa. Men oğlumyň kime de per ýetipdir. Al, getirdim. Bu näme bolmaly? Hisat. Tahirdanam, Hasandanam aýyrmalylar. Bu kakamyň sargydy. Bolýa. Haly rady bol, haly bolma. Tahyram sen kakyňa çekipdir. Şükran mazy. Ýaşlar kakasynam tanamadylar ýöne ýaşlylar men näme diýjek bolýanmy düşünür.
Hiç kimem atat vardı elbet söz diýmez, elbette. Şunça ýyldan bäri gelmese de Numan ustan yeri başgadyr. Ýöne mugollum senem diýsin haw. Dinleň Şükran hanım. Tahyr tuweleme gaty zekilin çağı. Tuweleme? Şu sebäplerim güjükli ýagny menekli ogasa oňa ýetenok. Beýle bolup durka owa beýle dursun Tahyra da ýaman bar. Bolýa, goý şeýle diýeller molim. Biz onu näme etmeli? Mugollum bir çäre tapypdyr. Ruhsat berin gurrun bersin. Tahyr üçinem, biz üçinem gaty möhüm çäre. İstanbulda bir mektep bar. Döwlet onu aýratyn zekilli çağlar üçin açypdyr. Bulamalan oklar. Sınıflarım gow awdallaşdyrlar. Hakykatdan gülýär mektep. Tahyra münasip mektep. Atatan bari bir İstanbul'la. Şu neçeni bir-birlerini gören oklarım. Ýöne gadan tigirlenip kapağın tapar diýenleri de. Maňa ananay, o ýerde olun iki üçinem gowy bolar. Yeri. Näme diýen Şükran uyu? Mene bilmedim. Ýöne arçyn öz diýen tutup dur. Wah, men elimden hiç zat gelen ok. Ýöne hakykatdanam saňa bu ýerde saňa kyn bolýar. Sen okap ula adam bolmaň üçin bu dogry ýol Tahirjan. Sen şo mektebe gitmelmiken diýen. Gitsem senem ýyzymdan gelersiň dämeje? Nädik geleýin balam, kakaňam ýok ahyry. Menem gitsem ekine bag bakça kim tereder? Onna Hasan bararmy? Eger atam meni islemese näme? İsler. Olentek men gören ok ahyr tanan ogum. Kakam sen gaty gowy, daýdaňam ödüň bilýän. Olam ataň ýanyna bolýar, hawa balam. Näme jogap bereň? Aýt gudym. Ya say. Kakama hiç ulen taýda kabul edermi? İnşallah kabul eder. Amin. Sen gidiyorsun mi? Sen Özün gowy bilýän. O näme diýdiň? Gaty begener. Bilýän Tahyr öz balam ýal gowy. Bilýäňi-de bizde çağa ýok. Öýem hemişe gummukluk. Bilýänmi? Adama höwür gerek. Uy, Tahyr nerede? Daýdasy İstanbuldan gelipdir. O meni görmejekmike? Habar verdim, häzir gelir. He, bolýa. Kehriban, kakam näme iş edýär? Ol näme iş etsin? Öz bilşin ýaly. Käwa tuşun ýitirýär. Soň ýene de galan ýerinden dowam edýär. Bu yerlere geljek diýen okmy? Ýok, şäher bu ýere garaňda has gyzykly. O ýerde her gün niýen ýaly her hil meden çäreler geçirilip durulýar. O ýerde barşyp gelişmäge adamam kän. Vay, tüweleme. Mun gowjadygyna bir teresene. Tüweleme balajygym, daýawlaşypsyň. Tüweleme, görnä hil daýawlaşypdyr. Gel daýdan bir seni öpsün. Agyz, men muny görmänime näçe ýyl boldy? Tüweleme. Göre maňa meňzäp dura şu gözlerine bir seret edilmenne. Tüf, tüweleme. Neme, daýdy? He? Tahyr men. He. Canam bilýän, men bilmeýändir öýtme. Gel gozym, gel balam. Men sen Tahyrdyňy bilýän, ýöne şu çağa gynanmasyn diýdim. Tüweleme, daýdasynyň gudasy tüweleme. Tüweleme goç ýaly bolupdyr, bu çağa gaty godan bolupdyr. Tüweleme.
Can balam, gelinin gowalaydı da. Alın. Sağ ol, sağ ol. Alın. Şehir durmuşunun özüne göre käbir kıyınçılıkları var. Ýöne o ýerin naharından doyup bolmaya. O ýerde öňögdişlik var. Biz süýdi sygyrdan tagamzok. Şeýle kağıt gaplar var. Agzyny gaýçy bilen şırt edip gyrkýan, onsoň bulgura uýup içi berýän. Hem peýdali hem ardan. Uyam. Bir süýdi alyp pişirýän welin. Şoň ýaly 2 barmakdanam ýogyn gaýmak çykýa. Ay şoň ýaly. Ha, şeýle. Vay ece. Bu ne boluş? Hudaý saklawersin. Kämil, Arçyn, Kehriman hanıma hoş geldin diye niptim oli. Ayallığın, bular kakamın yatan misler dälmi? ha? Kakam ne hili gowutsady. Şeýle gowdy. Ýöne inni taşlady. Inni oňa eline muranok. Bolmany hobi bolsun niwet diýen. Ona medenok. Näme? Hobi lagy. Hobi. Hobi şeherdäbi de. Meselen men biraz boş wagtym bolsa, derrew güller timarlamaga başlaýan. Yeri işlemek şeýle gowy, şeýle bir ýürege aram salýan zat welin, ýüregiň joşa gelýär. Bay bo hemmeňde salamu aleykum. Assalamu alaykum. Oho Kehriman dogon. Hoş gelipsin. Hoş gördük Arçynbeg. Biz şeherde Arçynbeg diýär. Gelin geçin de. Yok biz geçmeli. Bir geçmeli. Numan san ýagdaý näýli? Tügeleme oňot. Soranlara da salam aýtdydy. Ya ýeten bolsun. Esen bolsun. Köröküniň ýagdaý näýli? Ol mülkdarmydy? Hawa mülkdar. Şoň üçin oň işi köp. Tomusy işler hasam köpelýär. Şo sebäple o gelip bilmedi. Neme biz Tahyr bardy soraýjak. Neme mi olum sen bile gidýärmi? He? Heni de hiç zat diýen ok. Ýöne men oň ýerine bolan bolsam giderdim. Ha ola elbetde. Şehir diýeniň owa ýaly. Elbetde. Ay ne bileyne. Owa bir ýata suw bolsa şehir bir şawluk ýaly. Şehir bir umman ahry. Ha ola. Onda entek näme netije gelen belli däl. Men netije geldim. Şeýle mi goýdym? Näme netije gelen? Ana aýt. Hawa. Gidýän. Anne, Ece, baba men doğrudanam gowaryarmy? Elbetde gowy görer oglum, näme üçin gowy görmesin? Ona näme üçin o bärik gelen ok? Dogry. Babaň bu ýere gelmesedi, mydama sen sorar ýörerdi. Biz İstanbul'a sen entek bäbek kaň gidipdik. Sen ýanymdan hiç wagt aýyrmadym. Soň bolsa ne bizi gidip billik, ne de o gelip billik. Näme üçin ona gelen ok bärik? Onu babaňdan sorarsyň. Sen dogrudanam kakama gaty meňdeýän, häsiýetiň. Onu belki sen boyun edip bilersin. Näme? Bu yerlere gelmäge. En bolmany gedelençe. Bu yerler onu küýsedi. Olan bu yerler küýsedi. Ýöne gelen okda hiç gelen ok. Vay, näme otyrdyňyz gaýs? Hani bol basym iňrik garalar. Çaltlaşyň. Vay dursana Kehriman. Uyam. Soňky awtobus syptraýsa ertere galmaly bolar. Goý men oňa täzelerini alyp berer. Dinle. Sana bir zat aýtjak. Sen babaň bilen köröküniň bilen ok Tahyr. Hudaý saklawersin, olar ýeke goýup bolmaz. Han bol. Tur çaltyrak bol. Gija galar. Han bol. Gidýänçe begenýäni bildiräými? Eger bileýdi bıçağa gitmedem ine görerdim. Bildir ben kaka.
Akılca bolgun bolýarmy? Bu näme? Sowgat ýöne öýe baraň soň aç. Indi haçan görüşerkek? Özüň gowulýan. Balam, balam Tahircan. Balam. Oğul Allah son kakama tavşıryan. Eger qyn ýagdaýa düşdiň maňa el telefonuna jaň etgin bolýan balam. Bollu. Bollu Tahirany ýolagçylar bilen sürüji daýyn kän garaşdyrmaly, şeýle delmi? Bolýagyny hemmeňiz sag bolun. Sag bol. Ah men balacygym. Sağman varın, sağman Sag var. bol Arçyn aga. Babaňa salam aýtgyn. Sağman varın, bar. Sağ olun. Sağman var köşek. Sağman var, barın. Yoluňyz ak bolsun. Bol çalın da sadınlar, näme durdun, bolun. Gelin bäri, gelýän. Bol başlan. Şaban, senin tandet bol. Gel sadınlar, başlan, gelin. Gelin şahatdan alayım, gelin. Senin tandet, gel Şaban. Zeynağı, näme gaçýan, gelle. Bol. Hudaýa şükür, Tahyr gitti. Tahyr gitti. Gitti Tahyr. Teyze, daýza, näme üçin beýle saat çalýarlar? Depdir da Tahyr. Owadan gaýdyňda şuň ýar saat çalýarlar. Vay, sim ayırmak ýatdan çykarypdyryn. Haýsy simi? Tahyr, wagtyňmir, Tahyr. Bayram toyum diyada
sayınmayalım benim yoluna, esretecek erkekli çiğnin yoluna, aldı bir çındafın yoluna, Sirvan perden çıkan tezer onyan, aldı bir çındafın yoluna, Sirvan perden çıkan tezer onyan. Elimde parladım adalet tuğun, düğün tuttum yakşılımın gelruğun, fakla vataların devinde surun, parla vatan telinin ağun yan, fakla vataların devinde surun, yediğin arkadağım fileğun yan. Yar alıvdı şafenemin, efendimin, gelfenemin, garip düşemileri. Ey garip düşemilerine, bizi almıştır, kurumuştur biline. Aman aman bilir. Kendine dalmasam, yedalmasam, ak yüzüne koşu hal. Yüzüne koşu hal. Yavru Seyda bilbilip olsam yarın. Aman aman. Ah bakayım. Yarın kadın